Salam mehriban doganlar. Sagurny turanmysyňyz? Asly halal döwletli ojaklaňyza ırsyl döwletiň ýar bolmagyny tüýsüregmizden arzular. Bizi toýly mekanda ýaşadýan Türkmen halkynyň milli lideri Edip arkadagly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, tutýan tutumly işleriniň elmydama rowaj almagyny tüýsüregmizden arzu edip, biz bayram gününi, toy gününi ýaýlym arkaly siziň bilen diýdarlaşýar. Edip arkadagly gahrman serdarymyzyň saýasyna bu günler ýurdumyzyň ähli ýerlerine de halkara zinanlar güni uly şatlyk şoguny bilen toýlanylýar. Bizim halkara zinanlar güni bilen kümüş taşly mehriban enelerimizi, owadan gelin gyzlarymyzy, körpeje gyzjylarymyzy tüýsüregimizden gutlaýar. Bayramçylyk gününi, toy gününi, mehriban enelerimiziň owadan arzularyny ýaýlym arkaly tize ýetirmek maksady bilen öz agzybir dörejilik toparmyz bilen Türkmen halasynyň milli muzeyine mihmançylykda. Ediz arkadagly gahrman serdarymyz, mehriban enelerimize, owadan gelin gyzlarymyza bilen sarpa goýýa. Sarpaly ýurtda, owadan ýurdumyzda Türkmen zinanlarynyň bayramy uly şatlyk şogun bilen toýlanmagynyň özüne uly many we balalarynyň başlaryny sypalap, uzak gecelerine ýatmazdy eje. Arman bolan arzularmy apalap, kirpigine gatmazdy eje. Sorup doýman dünýäň datly deminden, duyguýuň bilen gerdiň derdiň eminden, ynamy beýikler hergir ýeňilmez, diýip gam laýyna batmazdyň eje. Sen zinanlaryň merdidiň, agyr ýükgünlüle gerdeniň, ykbalyň yaramaz azy şerwetin, tagamyn gülküýüňe gatmazdyň eje. Ajaýyp owadan şygyrlar mehriban enelerimiz üçin döredilýär, ejelerimiz üçin döredilýär. Enelerimiz biziň ýaşaýşymyza jan berýär. Mehriban oganlar, biz gepleşigimiziň her gezekli sanlaryna izgiderli, uzak ýaşan mehriban enelerimiz bilen söhbetleşikler taýýarlap size ýetirip durýasyna. Bayramçylyk gepleşigimiziň bu gezekli sanyna bize oturan mehriban enelerimiz Mary welaýatynyň Taxtabazar etrawynyň Baxtiyar Käveler folklor topary. Baxtiyar Kävelerimiz sizi gepleşigimizde hoş gördük. Şeýle de Türkmen halasynyň milli muzeýiniň hünärmeni Oglsapar Çarbaýewa. Oglsapar ýence mehriban enelerimiz siziň ähli şu günki bayramçylyk gününi, toy gününi, halkara zinanlar güni bilen tüýsüregimizden gutlaýar. Bayramçylyk gepleşigimiziň başyny mehriban enelerimizi wasp edýän bir ajaýyp aýdymyz bilen başlamak makul bildik. Devletli
Mehriban arkadağımız, arkadağlı kahraman serdarımız, Türkmen gelin gyzlaryna, enelerimize, körpeje gyzjylarymyza ul hormat goýýa, sarpa goýýa, sarpaly ýurtda, hormatly ýurtda mehriban enelerimizin owadan gelin gyzlarymyzyň bayramyn bugün ullan toýlanylýar. Bayramçylyk gepleşigimiziň başyny Bahtyar Käbeler folklor toparynyň çeper ýol başçysy Oğulnur Nobatova bilen başlamak maksat edindik. Oğulnur ene, sizi tüýsüregimizden gutlaýar. Owadan ýurdumyzda, bahar fasylynyň ilkinji günlerinde de mehriban enelerimizin, sonalarymyzyň, sizin bayramyňyzyň toýlanylmagy biziň her birimizi buýsanlar begenler bayramçylyk gutlaglaryňyzy ýyleşlemde ýetirseňiz. Parahat yurdumuzda, güllap gülatçan yurdumuzda, bizim denarlamada ulu sarpa hormat goýulýar. Anha yurdumuzda ulu dawara bellenýän halkara denarlar bayramçylygy, tekinji wart bayramçylygy ähli Türkmen denarlaryny, mehriban eneleri, käbelemedi, jigilemedi tüýsüregimizden gutlaýar. Mehriban enelerimiziň bayramy, sizin bayramyňyz ýurdumuzda bu günler ulu şatlyk şogun bilen toýlanylýar. Sizin hem Mar welaýatynyň Taxtabazar etrawyna Bahtyar käbeleriňiz bilen izgiderli mehriban enelerimizi wasp edýän bir aýdymlaryňyzy iýleşemde ýetirip durýaňyzda toparyňyzdan bir uzak ýaşan mehriban enelerden ibaret. Bizim Bahtyar Käbeler toparymyz 2015-nji ýylda döredildi. Türkmenistanyň atgadynyň Medenet işleri Gurban Babaýyň tarapyndan ähli döwletimizde geçýän çärelerde toýdur bayramçylykymyzda öz şu watana bolan, bizim tebigatta bolan, enelemizde bolan ýürek buýsanjymyzy öz aýdymyzyň üstü bile halka ýetirýär. Bahtyar Käbeler folklor toparymyz bizim mehriban enelemizden ibarat. Bular her biriniň bir öz häsiýeti bar, öz duýgusy bar, aktykly, çoğulukly enelerim bar. Bizim diňe aýdym aýtmak bilen däldim şygyr ýazýan enelerimiz bar. Şol aýdymlaram halka ýetirýär. Ýa-da işläp beren bile medenet işgärlerimiz bar. Anha mesalan şolardan Glyjyv, Allahly, Kuliýew çary ýa-da öňkaýtýan aýdymlarymyzdan atgazanan medenet işgäri Gurban Babaýyna her ýylyň şygaryna özi goşgy ýazýardy. Bizem onu aýdym aýtýardyk. Döwletimizde geçiren bayramçylyklarda aýtýardyk. Oğlunur ene, özüňiz sözüňize bellek geçsiňizde şul Bahtyar Käbelerden düzülen toparymyz diňe aýdym aýtmak bilen çäklenen oklar bular şygyr ýazmak bilen meşgurlanýar diýdiňizde ene söhbetdeşligimiziň şu ýerini şu şygyr ýazan enemize şygyrlaryny okadaýaly. Men Mar welaýatynyň Taxtabazar etrawynyň medeniýet merkeziniň Bahtyar Käbeler folklor toparynyň agzasy çeper bayramy bar. Men ilki bilen ähli ýurdumyzyň mehriban ak taşly käbelerini, mehriban gelin gyzlaryny, uýalarymyzy halkara denanlar güni bilen tüýsüregimden, ene ýüregimden gutlaýan. Biz Oğulnur Nobatowaň belläşi ýaly, biz diňe aýdym aýtmak bilen çäklenmän, ýürek arzuwlarymyzy şygyrlara siňirip, ýurdumyzda geçirilýän her bir çärelere, toýlara öz täze aýdymlarymyz bilen, goşgy şygyrlarymyz bilen çıkış edýär. Ilham olup seyran eder dünýäni. Bahtyar Käbeleň aýdym saadlary. Milhem olup hayran eder hemmäni. Bahtyar Käbeleň aýdym saadlary. Eneleriň hüdütünden dörendir. Eneleriň söýgüsünden dörendir. Yürekleriň duýgusundan dörendir. Bahtyar Käbeleň aýdym saadlary. Gurbanul Halipaň ilham mehrinden göz başalan asyrlaryň pehminden şirwanadyr. Mukamlaryň ählinden Bahtyar Käbeleň aýdym saadlary. Joşgun bilen çemçe kakar elleri, gopylsalar uzyklaryň demleri, öden ýaz nowatyň bilen teňleri. Bahtyar Käbeleň aýdym saadlary. Şahir bolup tarif etse gyzlary, juwan gyzlaň artar gider näzleri, joşdurýandyr baky gelen ýazlary. Bahtyar Käbeleň aýdym saadlary. Umid berýär arzulara hyýala, gucak gerýär
Gülgülistan diyara kuvvet berýär arka dağlı ferdara bagtiyar käbeleň aýdym zalary. Biz enelere ulu hormat fiýle goýan Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arka dağmada arka dağlı Gahrman ferdarmada ene yüregimizden alkış aýdýar. Biz bagtly döwrüň eneleri, biz Gahrman arka dağmydyň arka dağlı ferdarmyň saýatynda owadan dünýäde ýaşaýar. Şahirlerimiz, käbelerimizi, gelin ýyllarymyzy şeýle wasp edýärler. Ýaryň aýal dogan, ýary ene, waspyňyzy etmän, bolarmy heýde, size bagyşlanýar. Bu beýik sene, bu beýik seneňiz mübarek bolsun. Mehriban oğanlar, mehriban enelerimiz, halkara zinanlar günü yurdumuzda ullon toylanýarka sizin bir owadan aýdymlaryňyzy, şygyrlaryňyzy dinlemek, eşitmek biziň her birimiz üçin ýakymyl zinan diýilende, ene diýilende, şu jahan, şu barlyk gözüňizde janlanýar. Şahir diýär, ene yüregidek yürek tapylmaz, enenin ýüregi güllen näzikdir, enenin hiç erbet arzuwy bolmaz, arzuwy awatlyk hem-de saglykdyr diýip. Enelerimiz mydama öz balalarynyň bagtly geljegi üçin ul aladalar edýän oğul Nurene çeperenemiz owadan şygyrlar okap berdi. Şahirana kalbyňyz umman ýalak giň bolsun çeperene. Siziň okap beren şygyrlaryňyzy ul buýsanç bilen dinledik. Oğul Nurene, ýa özüňiz sözüňizde bellek geçdiňizde bagtyar käbelerden düzülen topar agla we bölew bir uzak ýaşan mehriban enelerimizden düzülen topar diýdiňizde. Siziň şu toparyňyzyň aýratyn bir görküne hasam görk goşýan milli libaslaryňyz bolup durýar oğul Nurene. Kendi ýaylamyz, biziň milli libaslarymyz beýleki welaýatlere meňzemeýär. Al elwan öwsýän, owadan baýrlanmaz, ýaşyl donu bürenen geýän donumyz, atynýan hayalygymyz, keşdelemizde de şu gülleň dürli renkinde inha naqşlanmaz bedeýär. Biziň geýän donumyzyň inha şu garasynda gyzyl bürçükler ekýär. Bu gyzyl bürçüklerim gyzyl gülleriň owadallygy. Türkmen halkynyň baý millilikleri var, baý geçmiş taryhy var. Her welaýatyň özüne mahsus millilikleri var. Siziň hem Mar welaýatynyň Tahtawazar etrawyňda mahsus bir milli libaslaryňyz hasam şu toparyň görküne görk goşýar. Elýusan aýtdyk. Inha şol elýusany biziň pendi ýaylamyzda aýtýan aýdym. Bu aýdymyzam gaty ulu höwes bile halk dinleýär. Biziň pendi ýaylamyzda öz durmuşa çykýan gyýda enesi aýtýan elýusa aýdymyz bile geldik. Oğul Nurene, bayramçylyk gepleşigimiziň şu ýerine Türkmen gelin gyýylarymyzy wasp edýän şeýlede mehriban käbelerimizden düzülen bagtyar käbeler folklor toparynyň ýerine ýetirmegine penni ýoldan mahsus elýusam aýdymy ileşemide ýetireli, soň ýene de söhbetleşigimiz siziň bilen dowam eder.
Turanlar, biz bayramçylyk gepleşigimizde ýaňam sözümde bellek geçdim Türkmen halkynyň milli muzeyinden alyp barýar. Ene Türkmen halkynyň milli muzeyinden mehriban enelerimiz bilen bilelikde bayramçylygy gutlap ötürs. Oglnur ene, siziň toparyňyzyň ýerine ýetirmegine Elýusam aýdymny dinledik. Türkmen halkynyň bir inçelik bilen ýerine ýetirýän aýdymlary bar. Türkmen gelin gyýlarymyzy wasp edýän aýdymlary bar. Bir Türkmen gelin gyýlary wasp edilmäge münasip gelin gyýlarymyz bar. Şoň üçin Türkmen halkynyň milli lideri Edis arkadagy gahrman serdarymyz siz enelere, owadan gelin gyýlara ýurdumyza ulul mümkinçilikler döredip berýär. Zenan sarpas dogrusyna da gytgaçyk türk geçdiňiz. Wagtyň mekany agarda ulan hatyr bolan ýurtda ýaşaýar. Ene bizim eneler, bahtiýar käbeler şu ýurtda ýaşaýanmyda? Oran begeniyat, butaniyat. Bizim inha şu bahtiýar käbeler folklor toparmyzda 8 çağany dünýä indiren, hem terbiýe berip kemala getiren mehriban enemiz bar. 9 çağaly enemiz bar. Hormatly prezidentimizin serpaýyna münasip bolan gyzyl ul ýad geldi we toparmyzyň agdasy. Bizim her birimiz begenler ýa buýsanlar ýa gahrman arkadagy gahrman serdarymyz siz enelere uly sarpa goýýa mehriban enelerimiz bizim öýlerimizin, toýlarymyzyň bede Oglnur ene halkara zinanlar günüň toýu ullan toýlan ýaka biz uly buýsan çülene üstümize kilam pehim paýhas ummani Mahtumul Pragyly. Bu ýyllarda Mahtumul Pragynyň 300 ýyllyk toýu uly şatlyk şowhun bilen toýlanar näsem bu bayramçylyga öz bahtiýar käbeleriňizden düzülen folklor toparyňyz bilen bayramçylyga sowgatly gelýänsiňiz. Milli liderimiz gahrman arkadaly gahrman serdarymyz şu ýyly pehim paýhas ummany Mahtumul Pragy diýip eglan etdi. Bahtiýar käbelerimizi hem halkymyzy buýsandyrdy. Mahtumul Pragynyň 300 ýyllyk toýuna bahtiýar käbeler bilen bir näçe Mahtumul Pragynyň sözlerine, mundan başga da medeniyet işgäri Allaholy Kılıçowyň sözlerine bir näçe aýdymlar taýýarladyk.
Mehriban oğanlar, bayramçılık gepleşigimizin bu edek sanyny mehriban enelerimizden düzülen toparın bir yerine yetirip berýän aýdymlaryny diňleýär, süýjü söhbet edýärse, oğul Nurene, bayramçılık gepleşigimizin şu yerine bayramçılık gutlaglaryňyzy, siziň süýjü arzuwlaryňyzy meştek. Bakda getiren, ağardulary hasyl bolan ýurtda ýaşaýan, her günümiz toýdur bayramçyklar betlenýär. Mehrem eneleri, uýalanmady, käbelenmedi, 8-nji mart bayramı, halkara denalar ur bayramı bilen tüýsüremden gutlaýan, mydama toýumyzyň bedegi bolup dursurlar. Giň mümkinçikleri döredip beren türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyz, arkadagly serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri mydama rowaşlyga beslensin. Şu toýly günlerde, ýaşy günlerde didarlaşmak meser etsin. Sağ olun oğul Nurene. Odan arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Sizem ýurdumyzda ulan toýlanýan halkara denanlar bilen tüýsüremizden gutlaýas goýmydama dörejilik älemimiz umman ýalak giň bolsun, toýlarymyz toýlaşsyn. Bağdaki kuşlardan ir oyalanlar, Mevlidey bürmekle caney ovalıları. Taşın yel oynanda timarlanarlar, Şırmayı darakla caney ovalıları. Taşın yel oynanda timarlanarlar, Şırmayı darakla caney ovalıları. Gelişipdir bayrama, bedeldir toya, Dehmette kahraman, sultandır öye. Öğuran altına can, öleri eye, Giriştedim haklı caney ovalıları. Öğuran altına can, öleri eye, Giriştedim haklı caney ovalıları. İsleri dünyene yedirilir sapar, Toydu sallanarlar işletir hopar. Masrafa karlar gözlete tapar, Gülükte barmakla caney ovalıları. Masrafa karlar gözlete tapar, Gülükte barmakla caney ovalıları. Gelişipdir bayrama, bedeldir toya, Dehmette kahraman, sultandır öye. Öğuran altına can, öleri eye, Giriştedim haklı caney ovalıları. Öğuran altına can, öleri eye, Giriştedim haklı caney ovalıları. Elcirirler adamı, adamın parhı, Dünya mesilidir caney zillaya erkin. Yaşını bürcüklere ovama gelsin, Çıkardı çörükle caney ovalıları. Yaşını bürcüklere ovama gelsin, Çıkardı çörükle caney ovalıları. Gelişipdir bayrama, bedeldir toya, Rahmette
can ey oğlary. Mehriban oğanlar, yurdumuzda ullon toylanlayan halkara dinanlar günü bilen mehriban enelerimizi, oğudan gelin gıylarımızı tüysüröwümizden gotlayasyna yaz pasynyň bir ilkinji günlerine uly şatlyk şoğun bilen toylanlayan halkara dinanlar günü yurdumyzyň ähli ýerlerine de uly şatlyk şoğun bilen toylanylýar. Ediz yurdumyzda elmydama toylarymyz goşa-goşadan gelýär. Şol toyuň, bayramyň bezegi bolup duranam mehriban enelerimiz, oğudan gelin gıylarymyz bolup durýar. Biz bayramçylyk söhbetimizi ýene de bir mehriban enelerimiz bilen söhbet edýär. Biziň häzirki söhbetdeşimiz Ýaz Jemal Muradowa. Ýaz Jemal ene yurdumyzda ullon toylanylýan halkara dinanlar günü bilen sizi tüýsürewimizden gutlaýarsa, biz izgi derli siziň Bagtyar käbeler folklor toparyňyz bilen ýakyndan gatnaşykda bolup bir siziň bir ýürek buýsançlygyňyzy iýleşmemize ýetirip durýar, ýazgy edip durýar. Indi şu pursatda da siziň bir süýji arzularyňyzy, bayramçylyk gutlaglaryňyzy eşitmek biziň her birimiz üçin ýakynmylla. Bayramyňyz gutly bolsun. Dinanlar zeminiň zinatydyr. Enelerimizi, gyýr gelilleri, jigilerimizi şahyrlar, aýdymçylar aýdymynda wasfyny ýerine ýetirýärler. Ähli türkmen gelin gyýrlaryny, dinanlaryny, halkara dinanlar günü bilen gutlaýaryn. Ýaşaýsyň göz başy enelerden başlanýar. Ene bolan çyn söýgi arkadağımız ümdeyer. Bagtyar käbeler folklor toparymyz bilen mehriban käbelerimizi wasf edýän aýdymlar getirdik. Şu pursatdan peýdalanyp mehriban käbelerimizi, gyýr gelillerimizi, jigilerimizi halkara dinanlar günü bilen tüýsüründen gutlaýaryn. Biz enelere uly hormat goýan gahrman arkadağymyza, arkadağly gahrman terdarymyzyň janynyň sag bolmaklaryny, ömürleriniň uzak bolmagyny ine ýüregimden arzu etýärin. Sag bolun, Ýaz Jemal ene, owadan arzularyňyz hasyl bolsun. Sizem yurdumyzda ullon toylanylýan halkara dinanlar günü bilen tüýsürewimizden gutlaýar. Siziň süýji arzularyňyzy ýakynda da iýleşmemize ýetirdik. Eneliň süýji arzuwynyň hasyl bolýanyna biziň her birimiz ynanýar. Şoň üçin janyňyz sag bolsun. Madamaşy Bagtyar käbelerden düzülen toparyň arasyna siziň hem şirin owazyňyz belentden belent ýanglansyn. Mehriban oğanlar, bayramçylygyň toylanýan günlerini, mehriban enelerimiziň süýji arzularyny eşitýärse, Bagtyar käbelerden düzülen folklor toparynyň aýdymlaryny dinleýärse, dogurdan hem mehriban enelerimiz öýlerimiziň, toylarymyzyň bezegi bolupdy. Mehriban enelerimiziň bir bayramçylyk güni süýji arzularyny izgiderli eşitmek biziň her birimiz üçin ýakynmylla. Şahyr öz setirini mehriban enelerimiz şeýle wasf edýär. Öz şirin janyndan saňa jan beren, ene mehribandyr, ene mukaddes. Eneni söýýänler mamla münkerem, ene mehribandyr, ene mukaddes. Dogurdan hem ene mehriban, ene mukaddes. Enelerimiz hakkında her bir aýdylýan sözler hem mukaddes. Bayramçylyk gepleşigimiziň şu ýerine bir Bagtyar käbeler folklor toparynyň ýerine ýetirmegine şu ajaýyp aýdymdan dowam edýär. Silsiller yine gelecek seneler.
Batırına qara sarol çalabasın fıdlata Derdine derman molorol mehreminim fıdlata Derdine derman molorol mehreminim fıdlata Çin vatanımı dinleyen ne yüreğime dinleyen ne derine sonun için vatanımı dinleyen ne yüreğime dinleyen ne derine dinleyen ne yüreğime dinleyen ne derine Göğe arştan inen yali her çekimi sırdan dolu Bilir bolsam bile hali bilir bolsam bile hali Dinle bir de Türkmendedir Tanca boyuna uyum seçili geçedinin ey buluşalı Dinledim tutar calı Dinledim tutar calı Dinledir de Türkmendedir Ay Gülya Hasiye Tumarava Biledirmin ay Humarı var Deri kanat humayı var Deri kanat humayı var Dinledir de Türkmendedir Arkadaş şehri avatlar Akıllı amaratlar Ahal teke bidivatlar Ahal teke bidivatlar Dinledir de Türkmendedir Ay kuvan yasirir vatana Bislenin direy şükrat şana Arkadamız büyük dana Arkadamız büyük dana Dinledir de Türkmendedir Atakip bilmeklerimiz İyun içindir karımız Sizi kahraman serdarımı Sizi kahraman serdarımı Dinledir de Türkmendedir Arkadamız büyük dana Sizi kahraman serdarımı Dinledir de Türkmendedir Dinledir de Türkmendedir Mehriban oğanlar, bayramçılık gepleşigimizin dowamyna
aýdym diňleýär. Süýç arzuwlar eşitýär. Bayramçylyk gepleşigimizi söhbetdeşi arkaly dowam edýär. Inniki söhbetdeşimiz Bagtyar Käbeler folklor toparynyň halifasy Aýbibi Aşadowa geçirýär. Aýbibi nemizem owadan sesi bilen, mahmal sesi bilen şu toparda iyi liderli bir halifalyk edýär, çykyş edýär. Siz bilýänsiňiz, gepleşiklerimiziň her gezek sanlaryna da Bagtyar Käbelerimiz ýazgy edemizde Aýbibi nemizin ýerine ýetirmegine Jemil aýdymny iyi liderli size ýetirip durýar. Aýbibi halkara zenanlar günü bilen sizi tüýsüregimizden gutlaýar. Ediz arkadagy gahrman serdarymyz siz enelere uly sarpa goýýa, sarpaly ýurtda sizin bayramçylygyňyz bugün uly şatlyk şowgun bilen toýlanylýar. Bayramyz gutly bolsun. İlki bilen bir süýç arzuwlaryňyzy, bayramçylyk gutlaklaryňyzy iýleşmemiz bilen paýlaşsaňyz. Bizim Bagtyar ýurdumyzda enelere, gelin gyzlara, dinarlara hormat tilagat uly. Bizim Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň saýasynda biz eneler Bagtyar durmuşda ýaşaýar. Türkmen halkynyň müzeýinde oturýarda. Ine şu ýerde bizi zenallarymyzyň, ene mamalarymyzyň erlerinden çykan owadan hallar gözüň dokundurup dur. Bizim eneler Bagtyar Käbeler toparymyz bol. Bagtyar döwrümizi tarif edip özümiziň täze aýdymlarymyz bilen her bir bayramçylyklarda çykyş edip gelýär. Menem şu pursatda dünýämiziň beregi mehriban enelerimizi, zenallarymyzy, uýalanmazy halkara 8-nji mart bayramy bilen tüýsürekden mutlaýar. Ähli zada görüp paýlaýan özüňiz. Sizin bile görükli baharlar, ýazlar, en gowy arzuwlar aýdasym gelýär. Sizin şanyňyza gelýär gyýdylar. Biz enelere uly hormat goýýan. Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagy gahrman serdarymyza tüýsürekden alkyşlar edýär. Goýalaryň jallary sag ömürler uzak bolsun. Tutýan beýgi işleri rowaşlyklardan rowaşlyklara ýetilensin. Ene tagdim, mukaddeslige tagdim, birin derejäňe sag bolar kadag, müň terem alkyşlar aýdýaryn size. Ömrüň uzak bolsun. Eri arkadag, işin rowaç bolsun. Arkadag serdarymyz. Aýbibi sag bolun süýç arzuwlaryňyz üçin, owadan okap beren şygyrlaryňyz üçin. Aýbibi bayramçylyk güni sizin gutlaklaryňyzy eşitdi-de, size serede oturan iýleşýänmiz. Aýbibiň ýerine ýetirmegine bir Jemil aýdymna diňlärsiň uly höwes bilen bayramçylygyň toýlanýanyny garaşýandylar. Söhbetimiziň şu ýerine mehriban oganlar Aýbibiň ýerine ýetirmegine Jemil aýdymny halkymyza serpa edýär. Cemile
Mehriban oğanlar, bayramçılık gepleşigimizin şu yerine mehriban enelerimizi, oğudan gelin gıylarimizi, körpece gıyıcılarimizi halkara dinanlar günü bilen tüýsüregimizden gutlaýasyna halkara dinanlar günü münasibetlem bizem öz agzybir dörejilik toparymyzy bilen Mary welaýatynyň Taxtabazar etrawynyň Bagtyar käbeler folklor toparynyň bir arzularyny, bayramçylyk gutlaklaryny size ýetirmek maksady bilen Türkmen halysynyň milli muzeýine üýüşdik, jemlenişdik birek birege iň süýji ýaxşy arzularymyzy edýär. Bayramçylyk gepleşigimiziň dowamyna bir aýdym dinleýär, süýji söhbet edýär. Inneki söz nobatynam Akjemal Kakaliýewa geçirýär. Akjemal ene birek birege hoş gördük. Sizem ýurdumyzda ullan toýlanýan halkara denanlar günü bilen tüýsüregimizden gutlaýar. Mehriban enelerimiz bilen zenan sarpas dogursyna, enelerimiz dogursyna söhbet edýärse, bir ähli zat alamyzda da Türkmen zenanyny görmek bolýar. Enelerimizi görmek bolýar dana. Türkmen halysynyň milli muzeýine girenmizden bir kalbymizi owadan süýji arzular gurşap alýar. Sebäbi şu Türkmen halysynyň milli muzeýi Türkmen zenanynyň bir enelerimizin elle döreden el hünärleri bilen bezelipdir. Şu gözelliklerin ählisiniň jemlenýän ýerem mehriban enelerimiz siziň eliňizde, gujaňyzda jemlenen bayramçylyk gutlaklaryňyzy iýleşdirmede ýetirseňiz, siziň süýji arzularyňyzy eşitsek. Men hem özgedemde kümüş taşly eneleri, gelin aýallarymyzy halkara dinanlar bayram bolan 8-nji mart bayram bilen ene ýüregimden gutlaýaryn. Ene hakynda söhbet edilende eýem dünýäňe ýyllyk ýaýlanýaly bolýar. Eneňiň bilmähri iň uly mukaddeslik hasaplanýar. Eneňiň ýakymly hüwdüsi her birimizi tämi täherlere Bagtyar ertelere alyp gitdiler. Biziň Bagtyar käbeler toparmyzyň ruh belentligi bilen, öýleriniň sagdyrlygy bilen ýaşlara görüldi bolýar. Biziň mehriban enelerimizi, gelin aýallarymyzy seýleýän, hormatlaýan Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arka dağymyza, arka dağly gahrman serdarymyza ene kalbymdan sağ bolsunlar aýtýaryn. Janlary sağ bolsun, ömürleri uzak bolsun, her bir tutýan tutumly işleri rowaşlyklara betlensin. Halkara denanlar günü 8-nji mart bayram bilen ähli käbelerimizi çyn ýüregimden gutlaýaryn. Sağ bolun Akjemal ene. Siziň hem bayramlaryňyz gutly bolsun. Süýji arzularyňyz ýolda adaşmasyn. Goýulan iň arzulanýany, iň halanýany ýetmeli menzilne baryp betsin. Bayramyz gutly bolsun. Mehriban oğanlar, bayramçylyk gepleşigimiziň şu ýerine Bagtyar käbeler folklor toparynyň ýerine ýetirilmegini bir ajaýyp aýdym dinläýär. Durmuşum aydın mukanlar başı, şol ene hudisi ene hudisi, dünyani gülleten hayradan muşi, şol ene hudisi ene hudisi, dünyani gülleten hayradan muşi, şol ene hudisi ene hudisi. Şamsra ömür
Atu dolum ağdı birlik nağması, şol ene hudisi ene hudisi. Atu dolum ağdı birlik nağması, şol ene hudisi ene hudisi. Şol ene hudisi ene hudisi. Mehriban oğanlar, owadan aýdym diňleýär, şygar diňleýär. Bayramçylyk gepleşigimiziň şowguny hasam artýar. Aýratyn bellemel zatlarymyzyň ýene-de biri mehriban enelerimiz şeýle bir joşup, buýsanyp, döwrümizde, watanymyza bir buýsançly gurrunlaryny iýleşlemede ýetirýär-de. Şeýle bir tolgunlarjy pursat, buýsançly pursat. Inneke söz nawatyny Türkmen halatynyň Milli Muzeýiniň esas hünärmeni Oğul Sapar Çarbaýewa geçirýär. Siz bilen ýygy giderli söhbet edýär. Milliliklerimiz dogrusyny, el işlerimiz dogrusyny. Aýratyn şu söhbetdeşligimiziň maksady edid arkadagymyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň saýasyny buňlar ýurdumyzyň ähli ýerlerine-de halkara zenanlar güni uly şatlyk şowguny bilen toýlanýar. Halkara zenanlar güni bilen sizi tüýsürýärmiň, gutlaýar. Ýaz pasynyň ilkinji günlerini tebigatymyzyň owadanlygyna, görküne gör goşýan enelerimiziň, sonalarymyzyň bayramy uly şatlyk şowguny bilen toýlanýar. Bu toýda da ýygy giderli enelerimizin süýji arzularyny iýleşlemimize ýetiripdir. Şu pursatlara siziň özüňiz bir näçe gedek şaýat bollaňyz, bir buýsançly gurrunlaryňyz bilen başlasaňyz. Bizim mehrem käwelerimiz, mehriban käwelerimiz özleriniň bir şadyanlygyny, ýüzleriniň nuranylygyny, janlarynyň saglygy bilen bize mihmançylyga bolurlar Türkmen halatynyň Milli Muzeýine. Bizen muňa buýsançymyzyň, begençimizin çägi ýok. Sebäbi her gedek şu mehrem käweleň arasyna oturamda men şeýle özüm bagtly taýýan. Uzak ýaşly käwelerimiziň wesiýetlerini, olaryň şatlyklaryny, olaryň joşgunly edýän söhbetdeşiklerini dinlemek bize hasam ýakymly. Biz özümiz ene bolsagam, mama bolsagam, uzak ýaşly eneleri göremizde biz özümizi häzirem bir hil ýaşýal, çaga ýaly ýatsa. Ne şu bir başy özüniň aýdymyna aýdýar da 50 ýaşda çagalygymy ýatlaýyn maňa enem janyň hudusyny beriň diýär. Ne şeýle mehrem enelerimiziň hudusyny dinlemek, aýdymlaryny dinlemek bir hasam begenler ýa buýsanlar ýa. Şu käwelerimiz Elmadama şu Türkmen halatynyň Milli Muzeýine gelip biz bilen şeýle mehrli salamlaşyp, bizine geldik diýip şeýle bir gapydan joşgunly, hüwesli, şatlykly girýärler won bize goýulan ulakan hormat hiýler diýip düşünýär. Biziň Türkmen halatynyň Milli Muzeýimizde şeýle ajaýyp şular ýalaky mehrem käwelerimiziň elleriniň iýdi gahlan, on marmaklarynyň gudratynyň dören ajaýyp harlarmy saklanýar. Mümkin megerem şu biziň mehrem zenanlarymyzyň kalby, özleriniň hüwesleri ýürek bilen edilen zadyň mehri ysy bolýar. Biziň şu Türkmen hallalarymyzyň hem şu gulgulälekli meýdany ýada salýan, owadan keşbi, owadanlygy görmegi biziň mehrem enelerimiziň kalbyny hasam joşdurýan kadiýan. Ne şun şeýle ajaýyp pursatda biziň mehrem käwelerimiz özleriniň aýdym tarlary bilen bizeni gowy söhbetdeşikler bilen, ýürek buýsançlary bilen çykyş etdiler, söhbetdeşlik gurdular. Fin edip otursuwalyny mehrem käwelerimizin, ata-babalarymyzyň, ene-mamalarymyzyň aýdyşy ýaly adam garrasa da ýürek garranak diýär. Bularyň ýüregi ýaşlan kıyalak. Tuğla mühimmeti joşgunly, geljekde olaryň bir belli maksatlary, özleriniň bir öz kalplaryna, yüreklerine goýan arzulary bar. Türkmen halatynyň Milli Muzeýimizde bir näçe ýene-ki ýyllarda da şeýle söhbetdeşlik geçirmegi arzu edýär. Eneleriň arzulary perdentlerini uzak ýaşadýarlar. Bizim şul mehrem eneler üçin olaryň perdentleri ýalak duýýas özümizi. Sebäbi ýa belleşimi ýaly her gedek gelenlerine bir adymyz tutup begenip gelýärler, joşup gelýärler bolyny biz özümiz şolaryň perdentler hasap edýär. Ne şolaryň aýdymlaryny dinlämizde, şolaryň bir ýürek buýsançlaryny dinlämizde bize de geljege bir umyt dörýär. Şolar ýaly näçe ýaşasaňam ýüregiň joşgunly bolasy gelýär. Sebäbi bular her gedek söhbetdeşlikde de
aydım saatlaryny ýeň täzesinden täzesini ýetirýärler. Birinji sapar şu Mehrem käbeler bilen şuňal söhbetdeşlik gurnamyzda bularyň has irki döwürde biziň ýaşkak diňlän Cemile diýen aýdymyny diňläp hayran galdyk. Ne bu saparam eýýäm töleme bular hasam özleriniň bir dörüdüçiligini giňeldipdirler. Bir näçe täze aýdymlar getiripdirler. Ajaýyp ine hakda aýdymlaryny getiripdirler. Ne şu zatlaryň haýsy birini diňläňde de haýsy birini alyp görüňde de Mehriban käbelerimize buýsanmaga gaty uly pursat dörýär. Mehriban käbelerimizden düzülen şu topar bir kalplar bay. Kalpları şahannad, hem mehriban, hem sada, yakyndan bir gurrundaşlyk edende de diňe bir kalplaryndan şeýle bir owadan sözler çykýar-da. Sebäbi bir uzak ýaşy arka atsa da orta berýänje kalplar çaga ýaly. Şeýle bir ýylgyrýalar, joşýalar. Türkmen halkymyz bir şahannadlyga beslenenler. Sebäbi ýürekden çykan söz ýüregi arýar diýär-de. Bularyň ähli edýän arzulary, nitleri bularyň arasynda pek göňüli. Şoň üçin arasynda kalpdan çykan söz arasynda kalba girýär. Şu Mehrem käbeler her tapar şular ýalyk söhbetdeşligi, duşluklar gurnamyzda gelenlerini, şularyň ähli bir aýdan datlary, bize edýän bir sargytlary, bize öwredýän zatlaryny haýsy birini alyp görüňde de gaty öwrenmeli zat kenne. Biziň aramyzda biziň uly ýaşlymyz gerek. Olar özleriniň öwüt nesihatlary bilen, ýaşykylyk käfiýetleri bilen biziň ýaş nesillerimize mektep hem mezhep bolup gelýärler. Ýaşaçyk nesliniň, ýaş maşgalanyň öýünni ýaşuly bolsun, ýaşuly ene bolsun, şol öýde terbiýe alan çağanyň terbiýesi başga bolýar. Sebäbi eýýäm onuň hereketi başga bolýar. Bir hili hemme zady sowuk salat heredenak, hemme zady çuňloýun edesi gelýär, edeni işin sünnäläp edesi gelýär. Olum näme sebäpden biziň garry enelerimiz hemme işlerini arka atıp oğul öýürüp, kıyız çıkarıp inni bar arzulary, bar işleri olaryň aktyklary bolýar. Aktyklaryny özleriniň köp wagtyny, köp ünsüni aktyklaryna ýetirýärler. Şo sebäpden hem ýetip ösüp gelýän ýaşaçyk nesiller eneli öýde, mamaly öýde alan terbiýesi ütgeşik bolýar. Siziň belleýişiňiz ýaly enelerimiz mehriban, mukaddes, şahyr öz etirine mehriban ejelerimizi, enelerimizi şeýle wasp edýärdi. Ece sen hakkında şıgır döretsem, mehrin setirlerime sığmajak ýaly. Mehr bilen bir ýylgyryp seretsen, dağlaryň garlary erecek ýaly. Dogrudanam. Mehriban ejelerimiz, enelerimiz bir ýylgyryp çyk seredenlerine bir dağlaryň garam erecek ýaly ýa-da şahyr dogrudanam bir islenlik zady mehriban enelerimiziň ýylgyryşyna deňelýär. Adam näçe ýaşasa-da eneden, atadan doýma ýok. Olaryň ysy mehrini kuýsýär, hudusunu kuýsýär. Ýaşlykda eşden aýdan hudulerini, aýdan aýtgylaryny, okap beren goşgularyny kuýsýär. Ine şu zatlaram enäniň perzendiniň ýüreginde şeýle bir uly ornalandygynyň aýdyn suwutnamasy bolýar. Şahyr özüniň şygyryny aýdýar-da, sebäpsiz ağlardym geceleri yatman. Senem edýärdiň başymy sypalap, çıranym ýakman, eje maňa huda aýdyp bersene diýe. Şahyr näçe ýaşynda belli däl. Ýöne şahyr diýileni eýýäm ol uly ýaşly bolýar. Görýäňmi, şol uly ýaşlym şo ýaşda da enesiniň hudusyny kuýsýär, başyny sypatmagy, huda aýtmagyny isleýär. Olaryň barlygyna gowanyp, buýsanyp, törümizde ornulukka görelýän. Toylar tomaşalan bedegi bolup, baryan toylarymyzda, törümizde oturup, gelşik berip, goloýlap, ýanyna barıp, bagyrmyza basar ýalyk bolsunlar. Eneli ataly bolmak ömürlük diýilen zat däl. Ýöne ýaşy, uzak ýaş berip, aktyklarynyň, çoğuluklarynyň bagytyna, olaryň bir ýaşaýyşyna, olaryň ýurt ähmiýetli işlerine gowanyp gezmegini arzu edýän. Ojagyň iki sütüni sila hormat bir-birege baglasyn. Agtyk çoğuluk oğul gyýylar köpelip her kişi öz ojagyna garrasyn niýede şahyr. Şoň ýaly Mehrem käbelerimiz özüniň tutan ojagyna agtyjaklarynyň başyny sypalap uzak ýaşasynlar. Şu ajaýyp pursatda men etjek arzuwym bütün türkmen wenanlaryna, Mehrem enelerimize, käbelerimize uzak ýaş dilýän. Olaryň bir parahat asuda asmanymyzda, parahat durmuşymyzda özleriniň bir
çağacıkların gülküsünün sallançak bağlarını ellerine alıp elmi dama zamanamızı wasp ediyen, bagtlı durmuşumuzu wasp ediyen hudular bilen artık çoğuluklarını hudilap törümüzün bedegi bolup oturmağını arzu ediyen. Şu fırsattan peydalanıp bütün yeryüzünün mehrem zenanlarını, kävelerini, uyolarımızı, ecelerimizi, halkara dinanlar günü bilen mehrli gutlayarın. Oy olaryň maşgala ojaklar avadan bolsun. Şu zatlaryň sakatyna duran mehrem kävelerimizi, dinanlarymyzy şeýle ajaýyp zamanada ýaşatmagy, dürütmäni, gurmany berýän mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri, gahrman, arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsunlarmy aýdýar. Oy olaryň janlary sag, ömürleri uzak, belent başlar aman bolup, il yurt bähbetli, yurt ähmiýetli tutýan ähli tutumly işleri, rowaşlyklara wetlensin. Sağ olun ol sapar ýence, süýje arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Sizem ýurdumyzda ulan toýlanýan halkara denanlar günü bilen tüýs ýüregimizden gutlaýar. Mydama ediz arkadagy serdarymyzyň saýasyna ýurdumyzda şular ýaly ulul toýlar tutulýar. Şol toýlarda da mehriban enelerimiz bilen siz bilen duşuşyp birek ünsüýje ýaş arzuwlarymyzy edelim. Sağ olun. Sultan
Durna cümcümeli älem hoşarly. Ülkäme toy bolup gelen ýazlarym. Edepli, ekramly, onnuz hoşarly, bäs edişdiň gyýdlar bilen ýazlarym diýen şahyr Münkerem Mamla. Mehriban oğanlar, ýaz pasynyň ilkinji günlerini uly şatlyk şoğun bilen toýlanylýan halkara zinanlar güni ýurdumyzyň ähli ýerlerine de ullan toýlanylýar. Bizim ýurdumyzda ullan toýlanylýan halkara zinanlar güni bilen mehriban käbelerimizi, owadan gelin gyzlarymyzy, körpeje gyzjiglerimizi tüýsüregimizden otlap bayramçylyk gepleşigimiziň ahyryna da gelip ýetdik. Bayramçylyk gepleşigimiziň ahyryna mehriban enelerimiz siziň janyňyzyň sag bolmagyny tüýsüregimizden ardy edýär. Ene bugün Türkmen halisynyň milli muzeýine oğul sapar ýence bilen siz bilen bayramçylyk gepleşigimizi taýýarladyk. Bir iýleşmede süýji gutlaglaryňyzy ýetirdik, şagyrlaryňyzy, owadan aýdymlaryňyzy mydama şahirana dünýäňizem ummanýala giň bolsun, dörejülük dünýäňizem ummanýala giň bolsun. Ediz arkadagly gahrman serdarymyzyň saýysyna ýurdumyzda şular ýaly ulul tutulýan toýlarda da siziň süýji arzuwlaryňyzy, owadan gutlaglaryňyzy iýleşmede ýetirip durmak size de bize de nesip etsin. Bayramçylyk gepleşigimiziň ahyryna Zenan sarpasyny belende göterýän Türkmen halkynyň milli lideri Ediz arkadagly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak tutýan tutumly işleriniň elmydama rowaj almagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Gepleşiklerimiziň inneki sanlaryna ýagşy günlerde toýly günde görüşýänçä hoş sag bolan mehribanlar.